Söz bilen däl. Indi Türkiýe döwletine gitmek ansat. Alazymdan açmalyk. Türkiýe döwletine aýal gyzlarymyzy robotçy wize bilen getirip başlady. Senem wize meselesinde gynalýan bolsaň, wizeň çykmaýan bolsa, elbetde arzuwyňy gijikdirme. Häzir ýüz tut we Türkiýe döwletinde biziň aramyza goşul. Ve yaş çagy elbetde 40 ýaş. Alazymdan açmalyk türkmen ýylymyzyň ynamly kömekçisidir.